Ol Afrikalı mesela geleyin men. Agdy boş haramzada ba. Ödün jurnalist diýen bir aýtmaýyn isem şu ekranyny agdym hapalamaýyn diýen. Ine şol jüýje näme diýe? Guş kelle, boş kelle. Söhbedin üstünden düşýär. Ine şol Afrika sürgün etmeliydi. Ine diýe halk diýe halky ýüzlenen bolýar. Halk ine sizin çağılaňyzy sürgün etmeliydi Afrika diýe. Oho guş kelle. Haramzada. Afrika sürgün etmeli. Olara men momentalini aýtdym. Olara eşret olara padark edip bolmaz diýdim. Afrika näçin sürgün etjek onu? Hidillige otaý. Kış ýok, gar ýok, doňokluk ýok, ýyljajyk ýurt. Edin edip görmeli. Ekinek isleseň mal bak çeýlemi? O yegenlerime otayda Afrikada guyu ayagalarına guyu gazyp ýördüler. Guyu gazyp suw çekip berip Afrikalılara hyzmat edip ýördüler, peşkeş edip ýördüler. Ya özleri üçin guranmalaýmasyn? Şol nemäni, guyuny özleri üçin guranmalmalylar. Bilip öňünden şeýlem, sürgün boljagyny. Emma men garşy çykdym oňa. Olar Afrika sürgün edip bolmaz. Bilýärmi 1937-nji ýyl bilen 39-njy ýyl aralygynda Stalin adamlar biýüne adamlar millionlap adamlary Sibirä tarap sürgün etdi. Näile adamlar gyrylyp öldü şonu ýolly barýan açlygyndan ölenmä. Wagonyň içinde ölenler bar. Suwsuzlyk, sowukdan ölenler bar, doňup galanlar bar. Egini eşiksiz, hiç tatsız. Olar ýaly neme demedel, doňokluga madel Afrika. Gaty eşret bolýar olar üçin krorda giden ýaly. Men ama mentalini garşy çykdym. Men diýen adymy näme aýdan ok? Sen çok gasakkal, näme aýtmadyň men diýen adymy? Men diýdim-mi? Olar ýaly eşret edip bolmaz, eşreti peşkeşi berip bolmaz diýdim. O Garawum kanaly bar, gazyp başladylar. 6-7 milyar dollar soğup pul aklap şu gazyp başlan neme bar? Gazylyp başlanan Garawum kanaly. Ine şonu taşladyňy da, ine şu nebereleň hemmesine şu kanaly gazdyrmalyydym. Goýmuktuny gazsynlar, işlesinler, eşek ýaly. Käwatam öňüne bir omaça okla özleriniň edişýäli. Gemirsin otursun neberesi bilen. Yani ol söhbetiň üstünden düşen bolup oň diýen dadyny gaýtalap pesini goýan bolup hiç kime moňa ses berip